Salam mehriban tamaşaçılarımız. Bugün biz size öz zahmet hukuklarınız ve javapkarçılıklarınız barada aydık geçmeyi filiyarız. Yeni de bir zat. Her bir adam üflenlik yurda işlemeyene giden halatına zahmet hukuklarının bardığını yadından çıkarmalı derler. İlk bilen bilmeli zatlarınızın biri zahmet şartnaması barada yatladık geçmeyi filiyarız. Hayfıdır bir işe başlamazdan ozul, iş verici bilen, iş şartları, aylık möçveri barada maglumatlar öz için alayan zahmet şartnamasını bağlanışmağı yadınızdan çıkarma. Şeýle hem iş verici yıllık töleýli zahmet ruhsatyny hepdelik dinç günlerini ve işleyen yurduňyzyň resmi bayramçylyk günlerine dinç almana ruhsat bermelidir ve zahmet haklaryny dol we wagtynda tölemelidir. İkinci bilmeli zatlaryňyzyň biri bolsa howpsuz gurşawda zahmet çekmek. Üflenik yerde ya da üflenik işte iş verici iş yerine kökmani ýagdaýda işgärin howpsuzlygyny üpçün etmäne borçludur. Yeni bir zat, önümçülük şikayetinde iş verici, iş vaktini ve işten soň saglyga zeper yeten halatynda işgärlere degişli kepillikler ve şikayet için öwes töleýini üpçün etmelidirler. Şeýle hem üflenik raýat daşar ýurtlary işlemäne giden halatynda hökümet edaralaryna kömek sorap ýütutup bilerler. Ýagny zahmet haklaryňyz wagtly-wagtynda tölenmeýän bolsa, onda siz bolýan ýurduňyzyň düzgünlerine laýyklykda degişli döwlet edaralaryna ýütutup bilersiňiz. Üçüncü bilmeli zatlaryňyzyň biri gaýra goýulmasy lukmançylyk kömegi barady. Ýagny daşar ýurtda işleýänler şikayetleri, zäherlenmelere ýa-da saglyk üçin howply şertlerde keserlere sezebar bolan ýagdaýynda gaýra goýulmasy lukmançylyk kömeginden mugut peýdalanma hukuklary bardyr. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size şu ýerde ýene bir wada ýatladyk geçmegi filýärys. Üflenik raýatlarymyz daşar ýurtlary fiýahada ýa-da işlemäne giden halatynda howpsuzlyk migrasiýasy barada habarly bolun we gerek bolan halatynda aşagdaky görkezgen telefon belgilerini jaň edip bilersiňiz. Adam sewdasynyň öňüni almak boýunça Türkmenistana anam gaýra goýulmasy telefon belgisi 993 12 46 35 13. Maşgaly jemgyýetçilik guramasynyň internet sahypasy oo-maşgaly.com. Depdesur hojalyk jemgyýetiniň internet sahypasy depdesur.com. Daşar ýurt gaýra goýulmasy telefon belgileri Türkiýe ýemir 157, Russiýa 8 800 333 0016, Amerikanyň Birleşen Ştaty 1 888 373 78 88, Gruziya 866 363 48 42, Birleşen Arap Emirlikleri 80 01 11.